Pakistan, Hindistan'ın gözükçülüğündeki davalı Kaşmir giňişliginde ýaşaýan musulmanlar bilen raýdaşlyk gününi bellemek boýunça bir näçe çäre geçirdi. Ençeme şäherlerde şol sanda Peşawarda geçirilen ýörüýüşleriň gatnaşyjylary Kaşmiriň Pakistanyň aýrylmaz bir bölegi bolmalydygyny aýtdylar. Peşawaryň häkimliginiň jaýynda geçirilen dawarada eli oýunjak tüpeňli çağalar Kaşmirli söwüşçiler tarapyndan ýeňilen hindi etkerlerini şekillendirdiler. Owganistanyň paýtagty Kabulda Birleşen Ştatlaryň elçihanasy Owganistanly ýetim çağalar bilen bilelikde olaryň durmuşy barada telewiziýa we radio üçin dokumental gepleşik taýýarlama ugrunda iş alyp barýar. Hökümet resmiýetleri programmalaryň telewiziýa we radio arkaly 18 aýyň dowamında berilejekdigini we $1,4 milyon çykdyjylary Amerikan elçihanasynyň üpçün etjekdigini aýtdylar. Owganistanda hususy we jemgyýetçilik ýetimler öýlerinde 13.000 çaga ýaşaýar. Gürjistanda adam hukuklary boýunça ygtyýarly wekil we hökümet resmiýetleri etniki azlyklaryň wekilleri bilen duşuşyp, olaryň çağalarynyň öz ýene dillerinde okumak mümkinçilikleri barada maslahat etdiler. Maslahat edilen milli azlyklaryň wekilleriniň arasynda Gürjistanda ýaşaýan Kürtler, Dagystanlylar ýaly jemgyýetler bar. Gürjistanyň etniki azlyklary boýunça geňeşi goýda bilim ministrligine mekteplerde çağalary özleriniň ene dilinde okutmak boýunça programma düzmegi maslahat berer. Täjikistanda premier ministriň orunbasary tarapyndan ýolbaşçylyk edilen delegasiýa 4 çağı dogran aýaly hökümet kwartirasy bilen sylaglady. 26 ýaşyndaky Guljan Majnunowa 30-njy ýanwarda duşenbede bir ogul bilen 3 gyzy dünýä indirdi. Ol bäweklerin tek at takylmanlygyny emma olaryň hemmetiniň janynyň sagatdygyny aýtdy. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.